Salam alik mehrbani ileşler tagaman oturan musunuz? Biz sizin ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletdiligi, maşgala agzy berligini arzu edýär. Bize şeýle parahat watanna, toýly mekanda ýaşadýan, sungatymyzyň hak gowanlary, arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň elmedama rowaj almagyny arzu edip, sungata singen ömürler atly gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäne çagyrýar. Mehrbani ileşler, güllöýän, gulaçýan watanymyzda biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara weslenýär. Biziň şol toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň biregem biziň medeniýet sungaty satlanmaz. Ededi ileşler, ata watanymyzda biziň meşhur şeýle hem bir tanymal medeniýetde sungatda ýyl halyran halipalarymyza uly hormat goýulýar. Olar biziň madama yüreklerimizde, kalbimizde, aňymyzda ýaşaýar. Hormatly arkadaşymyzyň ýol başçylygyna olara ul hormat goýulýar, uly sarpa bilen ýatlanylýar. Ededi ileşler, hormatly arkadaşymyz biziň halipalarymyz hakynda şeýle diýär. Biz öz medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmäne goşan adamlarymyza gowanmany haklydyr diýär. Ededi ileşler, anha bilen bugün kino we teatr sungatyna öçmejek ýyl goýan halipalarymyz Türkmenistanyň halk artistlary Baba Annanowy şeýle hem artyk jally fiýatlamakçy. Mehrbani ileşler, gelin ilki bilen kädir Türkmenistanyň halk artisti Baba Annanowyň ömrü we döredijiligi bilen gysgaça tanyş bolalım. Meşhur kinorejissor, artist, ýazyjy, şahyr, Türkmenistanyň halk artisti Magtymul Adynaky döwlet bayragynyň eýesi Baba Annanow Daşkendiň Astrovska Adynaky teatr çeperçilik institutyna bilim alýar. Ol institutda okan ýyllaryna oku ören ahlasly hemme sapaklara üstünlük bilen gatnaşyp, aýratyn hem aktyorçylyk ustadlyk sapagyna uly höwes bilen gatnaşypdyr. Baba Annanow belli rejissor, Türkmenistanyň halk artisti Meret Atakanowyň Daşgaladaky Waka filmine Polodyň ýene-de şol rejissoryň suraty düşüren Ýan-ýan arawanyň ýoly filmine Çerkediň, Öwliýaly Kuliýewiň Keçbelik filmine Berdimuradyň, Gämiçiniň Janawyr filmine Uradyň çylşyrymly keşiplerini ilhalar edip döretmegi başarypdyr. Türkmenistanyň halk artisti Magtymul Adynaky döwlet bayragynyň eýesi, kinorejissor Altygarlyýewiň Türkmenistanyň halk ýazyjysy Berdi Kerbabaýewiň Aýgatladım romany esasyna döredilen Aýgatladım filmine başkeş artyk Babalynyň keşfi Baba Annanowa uly şöhrat getirýär. Onun döreden artyk Babalsy bilen adam kärçilikli, maksady okkully, tuton ýerli, dogumly, öz söýgüsine wepaly, hakyky türkmen ýigidiniň ajaýyp keşbini ustadlyk bilen döretmegiň höttesinden gelýär. Men ayaklarım kinosun düşürünüp kellämede gelen oktu. O barasında men tükremedim oktum. Yani o deňişmin bir iki tane özbek kinosunda ýem düşüpdim. Türkmen filmde de bir film kinoda düşüpdim. Ýöne bir gün kan studiýa gelemde Altygarly meni sorady. "Baga näme iş edýäň?" Men aýtdym, "Şu Ereýokda bir kino düşüpýär, bagym şonu torçak dedim. Sen şu ssenariýany okap görsene." Maňa aýatladymy ssenariýany. Men okap gördüm. Hele o tarafta men kino şöpünde teredem okuyan Hayfır oğlu bana verir ki aktör hükmünde okap. Hayfır oğlu bana verir ki diyen fikirlerini okudum. Bana birinci gün okak kelimde okudum. Getirip derdim. Ne yıl haladım? Doğrusu men halamadım. Ben romanı kat o görüyordum köp bir nerse okap. Şol senaryoyu halamadım. Yani 6 ay men halamadım deyip kaydedilen o elbette senaryo.
diyen dedim şu bolsa. Onu oralardan näme oynajak? On bir öýdüniň bir şeyle bir aydınına burun edene bir şeyler ýagdaý bolýardy birden. Güdümel soraýa. O da soramyza gadynyp soraman erti, büýdügün, toňsugyny geçe, adaltyna görýär. Üçüncü, dördüncü onu taňa ýoşup bir aýdaldy. Aşağı menden sorady. Haýsy roly oýnadyn gelýär? Haýsy roly gözegine tutdy? Men bolşýar aýtdym. Artga pikiremedime, o hakda gurulma etmedim. Onu haçana maňa aşyry şolardan biri boldy, ýa-da başgalardan biri geleninde diýdim. Yanıma dedi, yine bir okak görsen, yine bir okak gör. Ondan gelemden soň şekilen safar okak gör diýenden eýýä menne bir hilek bir gorku başlady. Gorkum däniň şatlyk boldy, ýa-da ikilençi safar okak, şoňa da ünitwer diýip artyga aýtmady, senariýa bolmaz, muny ünitwer diýip aýdan ha, artygyň rolunu diýip pikir eýýä menne. Eýda bol. Artygyň eşigini geýdim. Wagt geçdi. Alın, koy payalın. Boş vurdu, iyi vurdu. Koy payalın. Alın. Vay boşun nehili. Koyma diye, koyma beni. Evet. Hani yüzünü gör kız, gel kızarlı olaymadın. Çağışı olsa kim biliyor? İnek elini şuna diyersen, bu kıyılarla edip veriler. Tomoşaçylar tarapyndan filmiň şeýle şowlu çykmagyna baş keşbi Artyk Babaliň keşfini dörüden babandan soň goşandy, ören uludur. Ýaş yetkinjekler Artyk Babala miňdemäge çalşypdyrlar. Olaryň her biriniň Artyk ýaly mert, edermen, batyr bolasy gelipdir. Şol filmden soň Baba Annanowa ýurdumyzyň dürli künjeklerinden, hatda daşar ýurtlardanam bir näçe hatlar gelipdir. Rus döwletinden bir kidijik oglandan gelen hatda şeýle diýilýär. Meniň öňler Üç Muşketör adly filmdäki D'Artagnana meňzätim gelýärdi. Ýöne aýatladym filmini görenimden soň D'Artagnana däl, Artyk Babala meňzätim gelýärdi. Bayağı, yer näme habar? Biz bugün kinoga bolup Sovetçi adamlara biza tostaq. Hem hanım bijan galdy. Men miýjem mentir nähil çekip bildiň ray? Wagt kısa bol, anha sen bijan pökkü migrat çekdi. Tökü çeken moda goýşaň öýle täksin. Bijet galan men näle sen ahry. Ýaşul sesiz bolup eteni işi men rady däl. Razı olmasam zorlay bir verelim, koşumu yığınaydı. Bu yerde uruştan korkyan yok. İyilen gelen toyda bayram deyiptiler. Ötçağıdır. Ağlama Aynan. Ağlama. Menden hiç kimi vermen. Sen näme edip bilersiň? Huda bolupdyrlar. Malyn geçiripdirler. Asyenin seni bolsa urşalýarlar. Onca nende gör berer. İşte bozuğa gelen mentin alıp kaçar. Hilmimden kaçmağa radi mi Aynam? Ogo radi. Aynam. Aýgatladım filmindäki Artyk Babalyň keşfini ustatlyk bilen döredellik üçin Baba Annanowa Türkmenistanyň at gadanan artist diýen hormatly at takylýar. Hem-de Türkmenistanyň Magtymul adanyňky döwlet bayragy berilýär. 1979-njy ýylda Halil Mehmet Kakabayew çağalara niýetlenen film suraty düşürmeli diýip
Türkmen Film Kino Studiosuna karara gelinene ol özünün katnaçydy diýen bir hekaýasyny alýar. Emma göwrüm boýunça, waka boýunça az bolanlygy üçin muňa ýene de bir dolu metrajly film etmek üçin ýene bir wakalar gerekdi. Babananowyň Süýt hekaýasy goşulýar. Ol ikisem çağlar bar edi. Biri katna diýen, birem neme ol Baharjyk filmiň gahrmany. Ol watançylyk urşy döwri kan yaradar bolan soň hiç bir ýere sygman soň hakyky tarihte we Aşgabatyň hassahanalarına da iyi beripdirler de. Ino şol yatanlara süýt berýär. Baharcan qurğunmu? Şuňky bilen işliýtir bolýar. Gel kömek edeyim. Puluňyzdan bir küçünden berer. Ejeňe şey diýdi aýday. Наши войска начали решительный штурм города Ржева. Немцы давно уже превратили город и подступы к нему в сильно укрепленный район. Qaydyjak. Berikkel. Berikkel gydym. Süýt mani. Ýeljak süýt. Maňa biraz goýarmy? Al şunu gydym. Daycan, bizim kim dadymyz ýok. İçiň noş boldy. Daycan, ağlamasaňyz lan, ağlama. Men bir hili ýeljak süýt gördüm-de. Öýüme ýadyma düşýdi. Meňilim Tatarstan taşdy. Meňime dil feňal iki tanjak gydym bar. Farida bilen Fatima. Seň adyň näme? Bahar. Owadan at. Ýad bolýar. Maňa bolsa Ahmat ulinýärler. Gör bize kim gelipdir? Day, getirin size süýt goýaýyn. Ýeljak süýt bolsa, içäýmeli. Türkmenistanyň halk artisti Almamet Kakabayewiň Laçynyň ogurlanmagy filmine Aragaçynyň keşfini ýazyjy Juma Hudaýgulyýew bilen bile ýazan özüniň rejissorluk eden Zöhre Tahir adly 2 bölümden ibarat çeper filmine Baba Hanyň Bilbil Mämmedowyň
Yaşlanmadan Destanı adlı filmine dörödön keşipleri Bavan Nanovyň dörödüjülügindäki naýbaşy keşipleriň hatarına durýar. Atağa diýene. Ol atja taklan gapysyny gulup bar eken bolin. Olun açar menne oğlum. Ýöne bir işlersen ýeki özüňe başardarmyka? Başga adamyň mamy? Şu aday kim? Ede köplik ekenik. Baba Annanow diňe bir türkmen filminiň dörüdön filmlerine däle Russiýanyň Mosfilm, Lenfilm kinostudiýasynyň dörüdön filmlerine dürli keşipleri ussatlyk bilen dörüdipdir. Türkmenistanyň halk artisti Baba Annanow türkmen film kinostudiýasynyň dürli ýyllarda dörüdön filmlerinäki dörüdön keşipleri türkmen kino sanatynyň altyn hazinasyna öz münasip ornu tapdy. Ol diňe bir artist hökümine kinofilmlerde keşip döretmek bilen çäklenmän bir näçe dokumental hemde çeper filmleri çykardy. Baba Annanowyň öz ýadan edebi esasy boýunça suraty düşürilen Kärzgeller film kem halkymyzyň uly söýgüsine münasip boldy. Benem ola. Nereden Maral? Kärzin fuq edildi. Akşamkı filin suyu kârı çökereydim ki. Kärzimizin üstüne atıptır. Bunu gördün. Film bar suçu yeri ýygnanypdyr. Kärzimizin eýişini gördün. Ulan ettim. Bizde näme günä bar? Ýa-bir belatan teýinlik diýip, ýene bir bela başymyzdan indi. Allah aşkına ýa-da näme? Bekedin. Allah näme üçin başymyza bela inlersin? Ýene topragy söýýänligimiz üçinmi? Atalarımız, oğullarımız canlarına yaman. Vatanı düşmanının goýanlykları üçinmi? Yok. Bizim münämiz. Biz köýne degirmeniň ýanyna gaçyny açmalylyk. Bu diňe bizim münämiz. Bey. Asır boyu akıp gelen kârın gel şuun şeyle olayşın nihene. Şuna sana.
Bir damca suwun altına barabar vakti. Täze guýgazmak üçin näçe wagt gerek bol? Kiremedan kärüt için hepde de bir guýgazyana ýadymda. Ýöne howazmak kynrak düşürmkä diýen. Siz gowsaýdyň. Buğday suwsuz ýene näçe saklanar? 10 güne saklanar. Belki ýağış ýagar. Inni güýde çelli ýağşa garaşma. Tümmül suwuny bermesegem un ýerine kepe alarsyň. A göwönim, paqta nähil bor? Men şeýle pikir edýän owadoşlar. Biziň owamyz üçin şu kärdiň suwy ýalňy çeşmedi. Biz ýokman täze guýgazmaly bol. Sen aýdýanlaryň dogry oglum. Hani kärgen ustalaryň barmy? Hemmeti uruşda. Dogry da dogry diýmeli. Bar men ýerenekimde käride. Gör oglum ýerenekenne. Abi kömekçiler nireden aljak? A biz näme? Entek agyzym türkmenli aýallar kärdi gazypdyr diýip eşitdim. Aşakta demeler ýalymy näme? Ondan kärde bolýan betbagçylyklar azmy? Näme göwren bilen tiýiň öňüni bewetlemek ýeňil işmi? Giden meýdany, pil bilen agdyryp çykmak aňsatdyr diýýäňiz be? Ay kärdi gazmak aýal işi dälle. Sizen tek nesil öndürmeli. Aýdýanlaryňyz dogry gyzlar. Häzir pil agdarmagam daş çekmegem aýallaryň gerdenine. Kärdi işine. Diňe erkekler gerek. Bidem gaýra durmalylar. Ýylyň aharmyz bolar. Raýkom bilen gürleşerin. Belki goňşulamyz kömege geler. Ýöne buğdaýy boli. Uğratmalılar. Onunla çıkayım, işe başlaver. Su aşağıda çeşip yatir. Şewgöny gazyba bolmaz. Näme üçin? Ine hatara duran goýulur. Hawa? Ine de çökenýär. Göni gazmak howply. Şu yerden täze goýulmaly bolar. Şeýdibem, şew birikdirer. Hormatly arkadaşymyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň halk artisti Bawannan Fiýaly medeniýetimizi we sunatymyzy ösdürmäge uly goşan adamlarymyza hemişe uly hormat goýulýar. Wehil artist, rejissor, ýazyjy Türkmenistanyň halk artisti Bawannan hem şolar ýaly hormaty munafip halipalaryň biridir.
Merhaba illeşler, biz Syngota singen ömürler adda gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Artyk Jalliýewiň ömrüne we döredüçiligine bagşlanan sahypamyz bilen dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Artyk Jalliýew Daşkendiň Ostrovska adynaky Teatr Çeperçilik institutynyň aktyorçuluk bölümini tamamlandan soň özüniň ilkinji zähmet ýoluny Daşogyň Nurmuhammed Andaliýew adynaky döwlet saly drama teatryndan başlaýar. Ol başta artist, soň rejissor, soňra da baş rejissor bolup işleýär. Artyk Jalliýew teatrda ýatdan çykmajak bir neçe ajaýyp keşipler döredýär. Ol şol ýerde kino sanatyna ilkinji gadamny goýýar. Kino rejissor Altyk Arliýew Aýna adly çeper filminde baş keşipleriň birini hojamyň keşfine Artyk Jalliýew çagyrýar. Kino sanatyna şowly ädilen ädimden soň rejissorlar Artyk Jalliýewi ýyly-ýylyna öz filmlerine çagyryp başlaýarlar. Türkmen kinosyny godunyň 70 ýyllyk senesi münasibetli şo döwür bizi 5 vilayata topar düzüp aktyorlar, kino rejissörler, film suraty düşürýän dörejelik toparyň agzalaryny iýerdiler-de. Şonu Artyk Jalliýew, Yelizaweta Garaýewa, Oguldur Mehmet Guliýewa, Aman Han Durdiýew Gurbaşyň kesbini çykyş eden. Şolary ilkä biz Mar vilayatynyň Daşowy vilayatyna gitdik-de. Ine şonu halk bile duşu şonu ilki elbette zenan maşgalar tanıştıryan Türkmenistanyň halk artisti Yelizaweta Garaýewa siziň bile duşu geldi diýip. O menim kinosyny godun öwrenji bolasyň ilki artistleri tanıştyrmak wezipesini maňa berdiler-de. Onuň Oguldur Mehmet Guliýewa diýen, onu Artyk Jalliýew diýen bile halk ýerinden turup şeýle bir garşy alýardylar. Ulu hormatyň, ulu mertebesiniň, ulu awraýynyň bardygyny men şol Türkmen kino sunugynyň 70 ýyllyk senesi münasibetli vilayatlerde bolandy, şonu gördüm men. Artyk aga hemmeden ýer turup ol mehmanhanadan çykyp aýlanmak şonu häsiýeti bar eken. Onuň bizi Hindistanyň 26-njy Bombay Kino Festivalina da ugratdylar. Uly toparymyzy örde şol toparyň içinde Artyk Jalliýew bardy, Murat Gummadow, Halil Mehmet Kakabayev, kino rejissör. Bir giden topar bardy da. Ýene de men şu ýerde onuň bir täsirin gylyk häsiýetine maçça goýlar. O hem degişgendi, özüne çekijidi. Ol şol aktyorlar, rejissörler toplanyp çay başynda ýabrede oturanda ol hemmeşe şu ýorgan özüne çekip alırdy. Şorty sözler aýdardy, degişki zat bolup geçen wakalar aýdardy da şol özüne çekirdi. Şonu ertelik nahar edinip durkak Hindistanyň süýt berýär ekenlerdi. Aýal gyzlara bardy aramyzda. Gyzlar arkaýyn süýt içiberiň diýdi. Men ýer turup howlusynda aýlanyp ýolkam. Bir hindi zenany sarysyň arkasyna atyp öňüne bedräni alyp pile sagyp süýdüni gaýnatyp mene getirdi arkaýyn içiberiň diýip diýse ol şunu bilen aýdan soň ol gyzlarymyz, ýigitlerimiz oňa onanyp içmesini goýup o degişýänle hemmedadan dursunuz diýip şu artygaň soň ýani kino suraty düşürýär, soğuk, ýowuz wagtlary film tomasym düşürilýär, güýdem gyşym düşürilýär. Soň ýani wagtlary degişip adamdan göwünem götürerdi. Onuň kino suraty düşün filmden tomaşa edýän her haýsy her tüýsli. Şol artygaň şol häsiýeti ýar ekende kino sunugotunda da bizim Türkmen film kino studiýasynda öndüren filmde de onuň ýerine ýetiren keşipler hiç wagt ýadyndan çykan. Sen ýadyndan çykarypsyň, aty eý görmeli, aýamaly, azem bolsa. Öwret şoňa, öwret.
Durgun musunuz? Salamu aleykum Alav ağa. Häziriň özüni ýaşulary ýynamaly. Maslahat eýýäm birsiz geçip dur. Onu ýahylyk birsiz geçje. Häzir. Men häzir gidip olan baryny ýygyna ak gelerim. Aýyrly özüm müner. Jigit elmudama jigitdir. Hay! Ýigide doğrudan hem işi ýigide eken o. Ay orta ölükle. On soňa men 60 ýyl mundan öň öz perizadymy sulat delen goňşowadan alyp gaçypdym. Bu at çeksen ýaşaýdymy? Ay bolýa segişiň dällay. Men köp işledim yankı artıkçalylan soňra men okuw gittim, okuw torik gelip gitmene filmler almağa başladım özüm. Ha, şol filmlerin birini Cadyly Hünji diýen film, şonu Kerun maşin keşfini yankı oňa ynandım. Ol şeýle eýem şol Altarly bilen Mereda Tahanov bilen şolarlyň işlerini men hem wagt yankı ün sererdim de şoňa, şonuň yankı şeýle utar. Şoň bilen men şol filme sinagy zaty yankı artykçalygy demekdim. Mehmet, mani nähil bolýar? Ya da inni bizim bütün kergun edil suňarydyp ýa testirelim, ha? Mani ne bolanak? Yumruklarly çağılar daş ýola gitmek näme gerek? Ken Oňa näme bolýarny? Mene bilmedim. Mehmetcan, sen gyýdyň nähili hatly soňuzdan bolsa, ayal maşala bol. At çağacaklan kär bolyn, öýde oturyp, enesini gatasyn gelerine garaşyp durmalyrlar. At daş ýola gitmek erkek kişiýiň işidir bämber. Ölerek de aýdymyka? Ol bizim goňşowamyzdaky aýgul. Ana şoda görünjürüm bolly. Togy. O beşek oğudan aýdy. Hanal. Yok. Yok. Öy, ağzımdan kara yer kapsın. Hanunno bir karara gel. Indi biz oğramaly. Kaka, aýgulynny gowlaşýa. Oly da aýdanny gow berdi. Men bir azajyk itekläýin. Şol bir hepbe kara mergen bilen ýolumanyň giden gow bolaydy. Hanny bizim kergünmiziň ýollara waç bolar. Hak aýdýaň. Artykçalyk ol şeýle ýat geçýärdi. Gatiyat geçýärdi. Men ha bir wadiýat masalyan biz şol keşbin köp sahnalaryny Gökdepäniň ýangy dağlyk ýerine 3-nji birleşik girmapdy. Şol uwdan ýerlerlerde. Şo taýda şol kerwen ýanky ýola urýada, ýol urýa. Badara da giden ýeri bar da. Onu şo taýda urýan ýerini şol owadalyp badary nire daljak onu hiwa etdik de. Hiwdarma. Hiwdaryp şonu geýdirip zat edenlerine ol ýanyma gelip ay ondan soň bir 2 aýat geçdi de ýatdan çykyp geýdirip geller bolýan ýa kaljak bolup dur bolýan şu ilmirat da şu bilimdäki diýdi kuşak diýdi. Şu ya diýdi değerliydi meni bir tüýsü. Menem bir neme diýen pikirlenýän bolýan şu değerli. Onu iksany kuşak getirdiler. Haýsy sen olum ay şu dämkä diýen ýa-da. Meka bolsa diýdim gaty erwet diýdim men diýdim. Meka bolsa bärde mekan alyp diýdim. Onu aşwada bir ekrany göräýsek başga kuşak bolsa näde diýdim men. Ýene de hiwa gaýtmalymy.
Şol bir kuşak üçün. Onun ahırı iki kuşağı hem bir kuşağı giydirip alyat, onun şu adam eyle kuşağı giydirip alyat, şey deyip Bahadır'ı kurtarduk bu denki. Yine şol artıkçalığın şu mükadiyani doğru olup çıkaydı. Onun izinden şol Akpamuk filmini başladım, onu yarım ki şol filmin de Uydiyerin keşfini yerine getirdik. Biz ol filmin de yani şol bir giden fahnani yine de şol higodallıkta şol döwrüň Mehmet Yarhan'ın köşkünnallyk şol yankı bolup geçen wakany. Şonu da yankı Uydiyerin keşfini artykçaly bijay gowy yerine getirdi. Rıza olmanın eğindeki dinleklerini çıkarıp özümü münasip şalvarını giymeye karşı olup durmazdım ha. Yok, menin tek oylanmaly. Hanolgam hoşsada. Belki ona men kömegim deger. Onsoň men evlenmän, ýoly rowany bolmaly. Aňyrdan gelýän däpde sory inkar edip bolmada. Her kizadyň bir çeni çaky bar. Gel bir gelmişek sen ornunda takda oturmalymyş adam. O gelmişek sen ap görüň. Hiç bolmanda herki baryny tutup getiren kezadi oňa görkezim. Bir jaýda. Indi sen bir gelmişek bilen özüňi deňýärmi? Bu jagap sen agmada on kimdigini anyklamaga ýöntem bolýar. Onsoňam bilip koyun, kara-karadır da. On kurrum sokluğu, on mağlayına yazılgı doğra. Han näme de bolsa onu tiýnap göreli. Ne hüküm çıkararka? Bulat Mansurowyň Şükür Bagşy kino filmine häsiýetleri taýdan bir gatma garşylykly kemençil şyrymly bolan Çapyk hanyň hemde Mehmet Yarhanyň öz boluşly keşplerini döretmek artykçalygy kino sangatyna uly üstünlik getirýär. Şükür. Hadi senin yarağın. Adamlar. Men dutarly geldim. Täp diýsen, bütün aşym meniň kellen bir pikir geldi. Epiň ýykasy şu körüşüçi dutar bilen agam halat etmäge ruhsat berin. Eger başarmasam, onu nova sizinki. Şükür kulak as. Sen yine näme etmekçi bolýaň? Dutar adamlaryň kölgede diýinçelýän mahaly ýara bolup biler. Meselem toýlarda. Men ikimiziň hiç kimide hamzat gada kem akyllyp biljek däl. Goýuny dünýäniň akyllar adamlar çözsün. Ýöne men
hiç kaçan düşmanın önünden öz hazırın çıkıp yenen halkı şimdi görmeyenlerin dinge kullar öz yengicilerini şahatlandıryanlarlar düşünüklü mü? Şükürhan. Eğer artık zalli hakkını yaatlama hükümet açılayan olsa men pikirimse ilki bilen şu artık zallin yankı baştak belleşim yani eyleki artistlara menglemeyen öz borçlu hakkını hükümet açtak olur. Artık zalli bir filmde 2 tane keşfi dörebiliyor. 2 keşfi bir filmde döretmek onların birbirine menglemeyen. Şolun hertinin həyasiyetini, ayratıyınlığını tomoşaça yetirmek çeperlerse, ol dine ulu artistlere boynu üye. Olmasa bir filmde 2 tane keşfi çeperlerse döretmek artiste mümkün değil. Şimdi alkololüğün hemme belli, dünya belli filmlerdir. Şükür bağışıda göründür adamlar. Görüyorsunuz mu? İkisem biri sağ, biri han yani. Min diyecek yani. Yok. Yöne birine minglenek. Artık zallin kinoda döreden hemme keşleri dünyalı bay, han, şah ve şuna mingleştiler. Görüyorsunuz mu? Bir padişah eylik padişah, bir han beylik hanı mingleyecek yani. Yok. Şu artık zallin döreden keşiflerini hiç kaysam şu birine mingleyen ağam, birine kaytadan ağam. Yarışın birinci de o hiçbir dudar üstünlük getirmedi. Şeylilik bilen yüzüp gelcedelimize devam edelim. Bu oyunu men sana durmuşu düşündürmek için kurdum. Durmuşun özü bir yarıştır. Gücü doğru yener, eçiz yemiler. Adamlar mı uygun bulunur. Bir neçeler şu adam meali, gücü doğruları hizmet ediyor. Akkâvirleri bolsa şu sağdanlarlar kimi, öz karşıdaşlarını yemip üstünlük kazanacak bolyarlar. Bu görüşte denglik hakkında hiç kim fikir hem ediyen nedir? Yusuf, sen bu adamlara sin edip gör. İki sağdanlığın dengligi olurdu 13 ak. Olur, yarışa gelipdirler. Dağlar dağlar öldürdü, kaynak dağlarına öldürdü beni. Han bir darağıttır. Kökler hem rayet. Kökler bolulsa puda ondan tapar himayet. Ey sağdanna, neyem için geziyarsın sen gözlep ağır. Ansat kazancın var sen. Olmarsın hiç sağda var. Vasbet yok muravani. Devlet gelsin karşıma. Yoksa pulsuz zehinin olsadır göz yaşına. Han bir darağıttır. Kökleri hem rayet. Kökler berk bollolsa puda ondan tapar himayet. Men 2-3 filmde bile düştük oradan. Yani ıkbarla
İkbal Bek Murat Bayın keş. Ente benim kulağım bulucu yerine getiriydim. Ondan şöyle de köp biz birek ben artık hükümünde ikramda uşayan yerlemez vardı. Elbette artık çalı yani ustad artist bilen bile horada düşmek ol yengil oluyor. Yengil onu sen çekmeli olan yoktu. Kaytam ol sen çek ya artist hükümünde. Mazalına gelen şagallayarlar. Selamun aleyküm Arçın. Ve aleykümselam. Sağlık mısın? Nerede? Murat Bayım öyle geldi. Ayşoğa, kut öyle geldi ha. Hamsını ver. Ne? Yaşınlar. Bizim oğlancıklamadın eden işi akla tıgarıyallal. Yönümün olun mazalı temmiyetini verdim. Onsamam yaşlılar. Yara gülen gepleşecek olsa, sonunun gong olmayacağını bileyiniz. Men kellemi eteğime salıp yaraşığa geldim. Eğer de enihim atasını rıza etseniz, onun ağzından çıkan zadı vermeye biz tayin. Katı diye uletli maslahat. Uçluyormuş ite yaşı deyiptirler. Şeyde elin. Alın atamazı bu hanımay. Türkmenistan'ın halk artisti Altıgarlıyef'in meşhur Aygıtlardan Çeper filminden aşırın keşfini canlandıran Artık Jalliyev bu filmi Eyyam kino sanatının iyinçi sırlarına düşünen aktör hükümünü kabul ediliyor. Vatanını, halkını, canı teni bilen söyleyen, edermen, payxatlı Türkmen yigdi aşırın bir çılşırımlı keşfini dürütmek аңta düşmendir. Şonun üçünüm Artık Jalliyev Aygıtlardan romanını en çegedek qaytalap okumalı bolupdur. Gözüm kaplayamaz, no. Ha, şurada uğrayat mı? Dağı ne mi? Yine bu yaman keyfim köklü. Annem yok olman, toyuyor diyene. Toynamıyordum kumi. Olmanın ne mi? Ediliyordun öyle çok karlı. Bak öyle beni yürüdü, dost. Beyle vakit bir de ettirek yok. Ayın sonum ne mi? Canım da keyfim kök. Şoma teşekkür edeyim. Özbek, Tacik, Gadak kinostudiyaları Artık Jalliyev hut öz artistleri hükümüne garaptırlar. Onun suratları şol kinoteatrların bedegi bolupdur. 1968-nji ýylda Sankt-Peterburg şäherine geçirilen Bütün Dünya Kino Festivalinin açılış dawarasyna festivalin baydagyny galdyrmak Artık Jalliyewiň paýyna düşüpdir. Hormatly prezidentimiziň biz öz medeniyetimiz sanatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gonmana haklydyr diýip aýdan sözleri Türkmen milli kino sanatynyň parlak ýyllarlarynyň biri Artık Jalliyew hem degişlidir. Artık Jalliyew milli teatr hemde kino sanatymyza goşan uly ustadlarymyzyň biridir.
mähribanileşler. Biz şunun bilen synygy ötesiňen ömürler atly gepleşeňmiden bu gezek sannam geçir gutorýar. Egerde biziň gepleşeňimiz siziň aza känne göwnüňizden turan bolsa, onu biziň çeken zähmetimiziň ýerine düşdigi bolardy. Synygatymyzyň hakkygynar arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tumly işleriniň ilmidama, rawaşlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzu edip gepleşeňmizi geçir gutorýar. Elmidama ýurdumyz parahat, asmanymyz arasda bolsun, ýurdumyzda medeniýetimiz össün, güllesin, gülaşsın. Hoşda bolun mähribanileşler. Elmidama saglykda, toýlarda görşeliň.